Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum sapara aydım. Salam kemine, aydın salam, iyileşler, selamun aleyküm. Aleykümselam. Sapara, kendine vatandaşlar salam edinize. Salam, salam, buyur kemine. Hava sapara yine bugün geçenki nememiz o azrak o sağdı yani çungur devam edeli. Geçenki temamız yani bu gezek o post sovet fırsatlar diye yani post sovet diyende Sovet Soyuzu yıkılandan son yine Türkmenistan ve Beyleki Respublikaları ele alıp şolar arada değişli zatlar görkezeriz. O Türkmenistan'da näme işler edildi ve beyliklerde näme işler edildi. Neticeler näil oldu. Şu günkü günümüz bilen deňeşdireriz belki. O sapara. Yine gururun verseniz o ekranda da bir video gidip durur değişli. Yine birinci o Rusya'dan başlap bilersiniz ya. Moskva Sovet Soyuzu'nun demesi paytaxtı hükmünde. Şu aylarda nämeler oldu. Yankı doğrudanım kemine, yankı Türkmenistan yadayını, bir analiz, yadayını analiz vermek için bir ulu suratı görmeliler. Yani Kosovet demesinde, şu da yadayı ne ahilekti. Rusya'nın içine 93. yıla çenli katı ervetti. Yadayları 93. yıl yani ağabeylerini topa tutup gören vakitler olmurlar. O 91. yılda KKÇP deyip bir neme oldu. Yeltsin gelmeli mi? Kim prezident olmalı diyle ne alak demeler katı ulu rezonans veriyatta daş doğru. O halkın bir adayı katı ervetti. Vaadinler boş, o şurlar, o kımmatçılık, yetersizlik, işsizlik, gene şoňa meňzeş ýagdaýlar, o kim kime sistemede ýykyrly düzgün tertibim ýok. Ýeka orsiýetler Gruziýada uruş gidip ýödi şo wagt. Apaditse bilen näme hakyky uruşdy. O Pridnestrovýa, Moldawiýada uruş gidýärdi. Azerbaýjanda, Täjikistanda, Özbegistanda hem beceri yerde de yani katı çekimli uç yağdaydı Azerbaycan'la uç gidiyordu. Tacikistan'da da şunlarla. Özbekistan'da da şu yani misket Türkler yaşayan yerine yani o Polyatta Fergana Dalinası'nda. Şunun hem becerinin içindeyim paraat nemesi Türkmenistan ile Pribaltika'da. O Pribaltika'nın yağdayan bizimkiden kater etti. Ähli senagat nemeleri yatan kim näme edýän bilen okdy. Her kime öz pulunu çıkarýan. O pulum hiç kim hiç ýerde de ýören okdy. O Belarusya'sında da näme Saýçyk diýdim, Belçik diýdim, bir zatlar bardy. O Ukrainadan şolary kim näme edip näme oýandy düşer ýalak däl o hökümetden nimetçeklerden biri noktalar da şu doğurdu. Yani bu yarda 89. yıllar, 88. yıldan başladı. 87. yıllarda perestroika deyip Gorbaçov ilan etti. Şu perestroikan badı bilen nemeler yani önkü sistem, iktisat sistemler yıkılıp başladı da yoğuşluk bilen. 89. yıl hemmesi yer urdu. Türkmenistan'ım şu var. Çöktü. Doğru kriz yani işler yalak ya da yoktu. Doğru battı. Yani Gotagara prom bilenle. Gotagara prom çöktü. Şoň üçin yani mecbur bolurlar dargıtmaly.
Yani önküsiyalak ministerlikleri dargıttılar da. O dargıdanla da ona da hiç kim ayağını tutuyor durup bilmedi. Bir şoň içinde bir ayağa duran ne Agroprom Rabotka dip bir abi neyine emettiler. Şol ayağa durdu. Ana o da ne ben eserim diýseňem bolýa. Adamlar bilýän ya bir täzeçe hem bir daha täzeçe gurmasam öňkü sistema ýok, işlenok. Düzgün tertibim yok. Kada kanunum yok. Öňkü iqtisadi gatnaşyklar olaram kesilen hiç ýeri düzgün yok da gödüňi bilmedim getirip bilýäňiz bilen ýokmy? Hiç ýerde hiç düzgün yok bolsa işlemek gaty kyn bilen. Önümçilik üçin gaty elbetdir. Näçe bir ýere pul geçirecek bolýanda pulun geçeni ok. O ilk ulaklar geçýärdi. 45 günde ne ýokun uğradyp pulun alýançan yani dokumenta barot diýilýärdi. Sen pulun gelýänçe 45 gün geçýärdi. Ýigeren ýokun o da baran soň töleýärler. Ýoň dönüp tölen oklar. 35% inflasiýa ýerine gelen pulum hiç zatda taman onların edaraları işlep bilen oktu. Çok şirin doğal battı. Ne çok batan nemen çıkarmak bizim nememize düştü de. Ne şu dövrlerde edilen skemalar vardır, demeler vardır, çözümler vardır. Skemada değil, çözümdür. Şolong her biri İngilizce bir kandidatski, bolmasa doktorski disertasiýa üçin, monograf üçin yeterlidir. Bir iki değildir, gaty kendir. Sebäbi yani hiperinflasiýa özüm sistemsiz sistemada işleme üçin ütköşük bir zatlar oýlap tapmalar. Döwlet demesin işleri ýalar. Bankirlemede bilenen ya gaty ısnışıklı işledik de. Ütköşük saat diýeniňiz näme Sapara oýlap tapmaly? Oýlanyp tapılan gaty kendir. Onu yadıma düşýänlerini aýdaýyn, ýöne soraw beriberseňiz içinden çıkar, men yadıma düşer aýdan. Ödüňize tutup görüň, bir 5-600 sanak edara önümçilik olur. Her ýemede de zawut, fabrik de olur. Herinde de 700, 800, 500 adam işleýär. Önüm öndürýär. Önüm öndürüp bilýär. İşçisi var, nemesi var, çiğ mal var. Ýöne satanna pul satýar da. Anamsyz pul. Uğradyar 45 günden sen pulun gelýär da. Eline taman bolup gelýär, ondan sen elinde ýem hiç sat ýok da. Aýlygam berip ýok. Yani şolar halat etmek üçin bir raşotny merkez döretdik de. O da 20-30 adam. Ähli onu ilk ulak paýta senagatyndan başladyk. Yani ýoň kitaparam ýatladyp yani Davut bir kipi basan adyna yani telegraf bilen kipiniň nomeryny, kiletini nemesine deme diye berýär. Ya faks bilen ýerýär. Şo tagatda da bankdan pulu geçýär. Gün geçmeli arasında. Kän olsa bir gün geçmeli gün ýa. Pulun şo günübirlik alyp durmalylar. Şonu olur, ýa eline nemeni ulanyp bilýärler de. Ne şeydip o sistema ütköşük sistemadır. Ne şu kitabyň içinde şolong nemeler atlary nemeler bardyr. Ýadlandyr. Soň ähli puly howd edilýär de. Bir howd işi.
O tevabi hem bekşe pul töläp dur bolla. Sagatlayın. O näde ötjek? Onu yani bir howda üýşürüp onu şo taýdan berip bilýär-de. Şol realak bir sistema urduk. Gözüm gaty gowy işledi. Özüm sagat ýalar işledi. Sag bolsun bank demesem Agroprom bankda Arşter Şäftin o BPT'de düşünýän bank bir ýerdir şo. Ona bir 25 noýabrda demetip basypdyrlar öýdýär. Şu wagt yani aýlyňyzy alyp bilen goýan görýärdi. Yani şo döwürde zawut fabrikler yani 40 näçe tane neme var da şunlar pul tölenýän yer tölemeli önümçülük her etrapda bir hropdawot bar 41 mi 37 mi näçe men çoğat tan konkretde neme demok bolýan. Yani şolong önürýän önümle tagatlayın pul töläp bilermi? Yani şol gurnap bilýärlermi şu wagtda elektron demi ýagdaýda da biz şo döwürde diýerdik de. Ödüm kip diýilen at 100 200 500 kip çykýar. Benim hem çoğu ünsüm çekildi sapara. Yani bir günün içinde nädip o pulunu eýem telegraf bilen almaly. Yani şu at bankların o işleyen sistemasynyň bir neme sada görünüşi bolmaly da. O Gaty beňzeýär. neme internet bolmasa da telegraf vardı. Onun fax vardı. Onu ýeke o däl biziň 89-njy ýyl ananmarsaňyz biz Xolobda otlam hem de kampüsü ýürdik. Neme Agroprom bir rabotkada 700 mi 800 tane kompüter satın aldık da. Onun ýeke kompüterinde on hem de network nemeleri bilen, kartaları bilen. Kompüterler o näme maksat bilen sapara? Ha? O kompüterler näme maksat bilen alındy? Ana şu hatap hedip şu datlar şol alt ýapysy bolmasa bu datlar etip bolanok. Ýek o däl bir ýa 100 adamlyk вычислительный центр diýilýär. O hataplaýyş stat upravleniýalyk ähli 2500 tane gadary bar. Şolun günebirlik ýagdaýyny informasiýasyny alyp bilýärdik de. Günnede neme gelýändir broşura stat danylar bilen kim näme etipdir, näme çykarpdyr. Sebäbi şol zatly alt ýapysy ýanky hataplaşma nemesini etme mümkinçiligim ýok. Hemme de adam alt ýapysy bardyr. Olýan kompüter gelir bilen bolan programmalaryny ýazmak. Näde işletmeliligini adamlara öwretmeli. Onun hemme jeti işdir. Yönü işem der. Böyle bilinçli iş. Ne bizim uçuşturitil nememiz Türkmenistan'ın Goskomstatı vardı. No. Statistika nemedi. Şondan goğuşlayattı. Onun Gosplan nememiz vardı. Merkez onun uçuşturitil vardır. Şonun hem becerinin koşu alanda da bizimki işlerini okudu. Profesyonel adamda gurranda şey kurdu. Bizim tagat ýalar işleýär. 700 kompüter şol döwür üçin gatykän entek. Yok, Moskva'da yani Amerika'da yoktu o datlar. O nereden geldi sapara? Amerika'dan geldi. Moskva'nın usulüne geldi. Moskva'nın üstünden geldi o bu näme eken diýip düşünelim däldirler. Yok, tam orijinal kaydağı yiyecektirip alıp bilmeyen vermeyecek olup demedim. Demedim. Şeydi valin ya. Getirilenine de kaptanına 3 tane avtomatlı adam oturup getiriliyor. Yani getiriyor mu o dururdu. Düzgün tertip deme yok. O geçirmeyecek bolmayanlığının sebebi näme?
Ay o pul alacak bolýarlar başga nemede. Ha. Her yerde verdat yoğun bolýar diýen. Tabet nemediniň içinde ýöne. Raz boýnup galak barlar iş. Kimden näme soýsa. Sapara Ya. yine şonu hemen ayttınız da yine pul ile hem istade edip balan pullara da anam almadı diýdiniz şoldur. Ya da geçirip balan ok anam yok diýeniz. Indi önkü bir videoda biz şu pulun güýji anamdır diýdik. Yani anam bolýa şu pulun ämesi artça güýji köpelýär ananyan olsa adamlar şoma. Yani şu tayda pulun güýji anam del, pulun güýji önümçülüktür diýip ýazyp durur vatandaş. Aslında 10 ýaly del, edil 10 ýaly del, önümçülük pulun abyomudur. Yani pulun önümçülük şol, yani sen onu bozup bolýa, o kanuny bozup bilýän ýöne anam pulun güýjüni keskitleýändir. Bu bir hakykatdyr ýöne. Iqtisadiýatyň içinde elbette o taýda da pulun güýji diýip aýdanok, ýani money supply aparatdaky umumy pul önümçülük bilen deňleşdirilýär diýin. Önümçülük şo zatdyr. Ýöne esas nämesi güýji pulun anamdyr we ine şol döwür men muny näme üçin pulun näme diýdim? Pul kagazdan ibaratdyr. Pulu işçi adam için pul baýlykdyr. Devletin düşüncesi için ya da yankı ekonomikan, makro ekonomikası için pul aslında pulum diýilene o taýda banknot diýip geçýär. Banknot kagazdan ibaratdyr, diňe kagazdan ibaratdyr. Başka hiç zat däldir. Ýöne bizde ine şo kagaza adamı satyp bolýar her zat etdirler şo kagaz için. Näme ýeri üýtgäpdir de ine nemede mani diýilýär da pula. O altın, o kümüş, şoňa benzeş zatlara o pul hökmünde görülýär. Beýleki kagaza da banknot diýilýär. Yani şonu ýyldaşlarymyz banknot pul hökmünde hasap edýär. Ol diňe däme diýilýär, o temsil de yani bir vekilçilik edýär da şu bir mal yani aýdal bir şu telefon öndüren bilen ulanjynyň arasynda o geçýänçe ulanjak bir serişde. Alış-salışın ekvivalenti diýilýär. Alış Pul çalışın. nämeden soň pul yoktur, hiçbir yerde de banknot vardır. Şu 973 ya da 75-nji ýyl bolmaly, ýadyma düşenok şu. Nämede? Zolotoy standartdan çıkılan wagt. Ondan öňküleriň hemmesi puldur. Sebäbi o pullar aslında pul däl, ine altyny ýanynda daşap bolanok. Şoň üçin şu altynyň garşylygynda sen eline bir altynyň swidetelstvosy diýin. Şahadatnamasyny ýazyp berýärler. Şoň elinde aýdaly $5 altyny var. Soň şol $5 bilen banka baryp sen wagtdan altyn alyp bilýän ýöne şu pul bilen banka baryp şoň ýerine men altynym ber diýip bilmeýän. Sebäbi olar eýen pul däl, banknotdur. Ve her bir banknodun hem şoň ýaly nämesi bardyr. Eger şol banknodu öpçin edýän Merkez Banky şo guruluş çöken ýagdaýynda hemmesi hem şolaň ýanyandyr. Yani ona ine şoň ýaly nämesi bar. Riski diýin. O ine sapara aýynda düşündirsin. Emin hem agarus etersem sonra Teoriýa gitdiňiz ýani men indi nämeni sorajak. Yine esir dövründeki işler yankı Amerika olsun, beýlekisi olsun ya da daşary ýurt bilen işleşensiniz. 92-nji ýyl, 91-nji ýyl, hatta 90-njy ýylam pul ara gatnaşygyna ýalypdy. Yani şu öz arasında mysal üçin Özbekistan'a bir önüm satan wagtyň olar pul berýärmi ya başga sat berýärmi? Pula türkmene ynanýan däldir o döwreýär. Aýdaýyn o demeti vardır. Ütkap durun demeti 90 ýalňyşmasa 93-nji ýyla çendi rublowy zona da yani rubl zonasynda ýaşadyk da. Ýöne ol rublum 92 soňlaryndan we ortalaryndan we her döwleti yani garaşdy döwlete diýilendi. Özüne raşotny neme diýip bir zat nemetdiler de. Sen rubl donada ýöne sen rublun sen çıkaran ýönümüňe indekslenen de. O sen istenlik nemen rublun diýip ulanıp bilen okda. Yani türkmen rubl türkmene değişti. O taýtykdan ok, hata eden ok.
Ha, näçe gidiye şo tak iyi veren öňümüň mukdaryna neme bir zatlar bolýar. O da 20 da da beýde däl. Ýa-ni mana rubluň eýeti orsiýet. O öňe gerek bolsa batýar. Näçe gerek bolsa. O sana da ýa-ni şoň tolkuny bilen bir aýdan 2 aýdan soň ýa-ni täsir ýetýär-de, inflasiýasy gelýär-de. Pul bassaň inflasiýa bolýar. Sen elinde iş saat yok, sen gorunp bilen ok, düýbünden gorunp bilen ok. O gorunma mekanizmini tapdyk biz, ondan gorunp bildik. Tebe orset näetdi, ýene de bir oýun oýnady. Bilmedim şu 90. O da şu 92-93 ýyllar bolmaly. Pul çalışdy. Onu nädip bilemetdi, Türkmenistana köne pullun iyi veriyor. Eşelon mu, vagon mu bilmedim. Katı kendi böyle. Yani Türkmen'in sergetinden geçen son ya pul. Moskva'da pul ütköşüklü kâde pul açtılar da. Bizim elimizde köne pul kaldı. Sen demeye de yarayarlar ne sen alınız deyip. Yani şu pulların bana merkezi bank eğilip ortaya akılıp tartışmalı oldu da. Kaçak yolları bilen, her türlü yolları bilen. Sonra da bize de kömek verdi, bize denemettiler. Bize başardığımızdan kömek ettik. Yani gitenleme katı kendi olundur sonunda. Näme kömek ettiniz Sapara? Ha, onu akılıp şu Moskva'da täze pul gelenine Moskva o şeyin öyle içinde pul çarşıyalar köne pul täze pul. Yani şu orsiyalak bolup senin köne pulun täze pulu çarşmalar. Sonra sen o deme pul bolýar da. Onu yani Merkez Bank öyle edip bilen ok da. Onu şol yani kaptar yollar bilen etmeli. Diňe başga ne ýagdaýam ýok. O da ortaýadyň Türkmenistana bolan beýle kriz kolor bolan yani garaýşda atnaşyny diýelim ya hile hormatymy hiç döwletler arasynda da bir ullukan yani hile hormat goýup berlen okda. Şol ýalak bir period ýaşadyk biz. Bu 95-96 çenin şeydi. Näme edilmedimi? Yine garaşlyk aldık 91-nji ýylda. Şonda Merkez Bankyny aslında onu gurup biljek adamlar belki yoktur am sebäbi sosialistik sistemadan çıkan nämeden içinde. Yani Merkez Bankyny gurmak barada şonu gurup biljek sebäbi sizin eden işleriniz, sizin işiniz var. Soňra nefti gaz puldawy diýeň. Şol ikisi Merkez Bankyny aslında gurup bilýän ekende. Şoňa bir proyektler, teklifler boldumy? Merkez Bankylar çoğu döwür indi diktatury oň ýaly güýçlenmeňke Merkez Bankyny gurup döwletiň Merkez Banky aýry bolýar watandaşlar ol hiç näme bagly däl o siýasatçyň beýlekini tananok we nämedir öz erkli diýil ýa-ni. Garaşsyz bir guruluşdur. Döwlet nämesi däldir o. Aýdyk bu moment şeylere jogap bereň. Şu wagt Türkmenistan nakly şoňa düşünýärdim. Şu wagt bereň sorum bar. Aýdyňam şonu nemetjek bolýar, orta çykarjak bolýar. Bu adam düşünen oksular. Yok, yani näme bilen doktuk. Aýdyň buny ýygşyryp görmediler. Hiç kim işler bilen ok. Yani yüzüp bilmeyen nemeleri deňiň içine taşlanan ýalak. Kim burada bilýän ýani orada yani sistemi yok da näde biljek. Ýöne köne tanşyň var, bilşiň var. Köne süýärler var. O ýöne öz kelläňde pikirler var. O näde gürleşip, näde demek bolýar diýip öz fantaziýaňa bagly hemmede. Şo döwürde şeýle boldy. Allah. Akıllı tamtyk bolan lokan peýdasy ýok, sistemi ýok da. Ýöne neme ine Merkez Bank o ynam neme diýär, o döreýe hemme kim şoň üstüne ılalaşýar. Soň şonuň basan puly hemme ýerde o geçýär diýip kabul edilýär. Ýöne siziň eden işiniz Merkez Bank bolmanam şu işleri ýöredip bilipsiňiz de.
Näçerek? Neme kemiğine ölmeyecek oldum. No. Çözüm tapmalı. Hmm. Yine 89. yılda öğrenimçilik battı. Şimdi batan edarani dünyada görüyentin. Bankrot bolyan nemeler olyandır. Ulu devlet dereceli firmalar olyandır. No. Şonu devlet yani auksyonu çıkaryandır ya da şu bir manada ya da bir dolara satılyan yerleri olyandır. Yani İtalyan avia kampanyası şeyle olandır. Yani, bir dolara satyalarda. Bir euro. Onu biri alıp şunu yani investir edip ya da bir mekanizm tapıp şunu krizden çıkarmadılar. Onun şeyini yapıp olan nokta. Ya da Angliya'da ulu hafta neme lavut vardı. Şunu bir dolara sattılar da bir pound'u. Ayakta kaldın Evet. soňa. Ha şu at bir atlar çıkaryandır. Ne görünüyor? Onu satın Sapara. aldılar. Ne Türkmenistan'da da şunlarla o Davutlar sen yapıp biliyor musun? 40-50 tane parkta Davutu vardı. Sen onu ne yapıp yapacaksın? Size verdiler de onda. Yok, olur vermesen çok değil mi? Yani kalkozlar var ne? 500 tane kalkoz. Vergileri milyarlap, milyonlap vergileri vardı. Öndüren önümü hiç çeliklemeden o. Ne edecekler? Ne bir de yani parkta Davutlar sizinki şu abidniyene dip verdiler de yönü yani kapital vermediler sermaye. İşletmene sermaye olmalı. Abarotun teröristü değil ya da. İm olmalı. Ne dışarı yurtta volon orta ne iktisadi yani bağlar iktisadiyetin kuralları oyuncu. Şunu ne bir bana da satılan neme oluyor da. Şu tayk onun kim investite etmemesi şolun nemesi oluyor da. Ya da 4-5 tane kuruluş ya da şartiyet birleşip florta koyup neme çıkar ya konsorsiyum olur. Biz şuna abarot direktör vermediler de. Özümüz gidip birini karda alıp bir 6 aylık uduyun öklötü de verdiler okları. Aydın bir zat soracak ýalakrak neme Doğru. boldy. Sorasın. Ondan soň ben bir temany azrak nemedeýin çuňlaşdyraly. Yok, men ondan birazcık uzaklaştık soramızdan. Yani Sapar ağa, o bank sistemasyny näme için sorayan, sizin yani hovuz deyip düşündüren zadınız. Şol zat, yanlışmasam Western Union mu? EFT'nin nämeden kimine. Yani pulun elektron görünüşünde nämetde şol sistema meňzeýär. Aslında siz sistemany edipsiňiz yani adı koyulmadyr. Şoň için soradım. Merkez Bankı ýalak bir sistema şo döwür näme edilmendir ýöne şo gatdy meňzeýär bank sistemasyna. Şol hovuz sistemasy we pulu sizde näle diýin? Önümçilikde hakyky wagtda diýilýär, yani hakyky wagt diýilýär şoňa. Canlı wagtda diýinde. Real wagt. Ama önüm öndürüyor, pulam şol wagt geçýär. Ol eýem firmaların ya da bir edaran işidir, eýem bankın işi. Oğlum kaptanımızda bank var, Agrapton Bank bizim öz bankımız. Ne şol nämesem şoň için soradım da Merkez Bank hakkında. O Merkez Bank değil, bağır, gefen düşündük bilem yok biz. O Merkez Bank ya da ya prezident ya premier minister ya da ampret. Bu da atları düşünce adamlar yok o taylar. Hawa men onda bir soraýyn onda soň temany azrak başga ýere alyp baraly. Ine o önümçiliğe şon ýaly işler edipdir. Siyasat näme etdi Sapar ağa ine. Şo döwürler Türkmenistanda. Sebäbi näme üçin soraýan? Ne postsovet pursatlary diýip ýazdyk da. Türkmenistan o bir künjekde galyp öz başyna başka bir tarafa gidip barýan ekende. Yani ösüşe doğru. Şondan sonra yani yine siyasat näme diýär? Yani Niýazow o näme diýär? Onun daş döwregi näme diýär? Şu 93. yıl senin bir ullokan ben gözümü ýylan bir zat edýär diýsem neme ýalançy ýöne boş gurrunlar
yemeler yani näme diye gölöl tığır verecek o alternatif olacak ne şol oraya porruk nemeler yani halkı demetmeliler. Tuğöle tudurmalı yani yalak neme siyasetin şol oraya yalak öğrenimçülük adam bir yıl işine diye de başka bir de gelen neme yok. Yeken nedelerini çözüp bilen dağıtlarım yok. Ya, neticede şoların eline geçti de. Ha olur yine. ne o taak geleli. Yine bir 8-9 ayın içinde özümüzü toparladık. Yani, parti arasılış önkü ministerstvani abidne nettiler de. Onun görseler çark aylanıp başladılar. O partiçiler bay olyamışı näme deyip onun yankı beylikleri bir an ucuna bir de berip başladılar. İlk olarak Ministerstvo Продовжпром hatta yıvıçırıp göğünüm demesini şonu verdiler. Olmasa gitti bitti deyip neme vatta bul oraya dargadı tuturdu. Onu allık. 3 ay 4 ay geçmeyken o pişi prom bulur bolunu onurmadılar. Battı. Gitti. Siz almadan bolunu okuyup onu verdiler. Şu önkü dargadandan hemmecen verdiler. 2 yılın içinde biz yani köyünü önkü Avraprom yağdayından hem köprek nemeye geldik de. Yağdaya geldik de. Yani güçlendi. O ne 1992 yıl o bir de en sonki o hocalık niyetlerini birleştirdiler de. Ama yükü katı ağırdı. Son adını koyuyorlar da bulmasa o adı yani kanser normal ministerstvo olmalı elle. Tabii ministerstvo demek orun upravleniyor. Yani idare ediyen. Biz onu hemen biz öğrencilik alıp barıyatlar. Biz ministerstvo olup bilemiyoruz. Şunu da düşünen o. Ay halk düşünmez diye de. Hemen hala halkımız var bunu düşünmez diye. Şu vaqta çelli minister. Burada değişiyorlar. O halk düşünmez diye. Yani ne gödöngü getirip görüm ne ministerstvo olup yani pul operasyonu etmeliler tabii. Yani punkten başka. Şu vaqtam şu ministersvalar da hediye. Şu olayı Üç görüp bilmediler. Yani bir iş edip bilenlerdirler. Tabii orgun upravleniyor. Yani öğrenimçülük. Hakiki öğrenimçülük. Hava şu vaqt öğrenimçiliklerinden başına şolar veripdir yani problema. Şu taýdaky neme üýtgemendir de olaryň neme düşünjesi. Neme bular nähile boldy diýsen men bunu doguzamaýdyň. Ne hemme dat ayağa gally. Mehmet'ti. O işlep dur. O indi bular gerek geldi. Şu yedene adamlar gerek geldi. Tabii peýatkel berýärler. O pul aylant dur. Olaryň geday. Men Sovet ministrin köşkün ýagdaýyny aýdyp berýän. 93. ýyla çenli. Hatta 94. ýyla çenli. Mihman gelýärdi kän. Böyle çağırýarlar. Gelmejegim burada getirýärdiler öldürüp. O cümlelerinde bir köpük pulları yok. Bunun durmalı ýagdaýlary yok. Nagarny çaýyny suwundan berip bilen okdular da. Onu hemmejeni bizim üstümüze neme diýerdiler. Biz çekýärdik de. Hemme zadym. Özleriniň yani ayıp bolýan aýdaýyn şilimlerini tapan okdular da. Şunun yani nihayet bir türlü yani nikotin adırak çilim çekýär. O eýleki zampretlere bağlı okulyp şol çilimlerine sen bir tat berýärdik. Oňumy sargap dep. Hiç tat yok. O bir adama nahar verip berýärler nemesi yok. Ne Sovet ministrin. Ne demedem upravcılama jadan
Doňuzy alak gelip görün. Bunu iş bilen bulan hiç nemeleri yoktu. Ödüm rezidensiyeleri var, dağçaları var, private. Yani mihman kabul edip görmendiler de. O nemeleri mutfaklarda potlaşıp nemedik getirken aylarıp gördük de. Bunlar yumuş yürüye olun biz povur değil nemede. Onun ol min torun pişi oy nemeleri var da restoranlarda atlar nemet görür. Şolara buyurun diyesi olun. Olur bizim tayılkamız yok, bilkamız yok dedi. Çemçemiz yok. Adamın yolunu tutuyor, alak yemeğimiz yok diye. Onu öğrendi de diyedim. Ne şu restoranlarda öğrendi diye tat verdik. Ne bedevde bir restoran açanlar. Onun nemede yani müzikal bir çeşit vardı. Şuna şarında. Yeri de bir yerde şuraya alak mihman gelenini. Şu tayda nakar vereri alak. Bunun durdukar dip ortada boş program nemesi vardı. Aşı vardı direktörü. Şoňa da ne sen şoňa jogap berýän başga işiň gerekken şulary rıza et alandadyň oglanlar ederdi. Onu şol atlara lat öğretdik. O da diýär şunu bir paşa boljak diýip gyýryp durur ýala eder niýetde. Arkaýyn bolup. Bu ýa-da men paşa eder niýetde. Dişi alam etti. Hawa diýişe alam edipdirler. Indi sapara hawa siyasat nemese düşnüklükän o taýy gitmäli temamız o däl. Ine geljek bolýan ýerim şu taýy. Ine sizin şu eden o işleriňiziň o abiýomuny biz haçandan näre sorap iýdäp demediýäs-de son bir hasap çykardyk. O şu hasabı göreli. Yani sizden bir taraftan o gurrun vermeli bolýaňyz. Näme işler edildi. Soru verden gurrun veren kebini. Ýalňyşlyk bilen maňa basýan olaýmasynlar. Indi sapara şu pursatlar nemesinde Türkmenistana yankı o yollar var diýip aýdýaňyz aýna şu o ýurdun içine nemäni o sokmagy yankı kompýuterler ýaly ondan soň traktorlaryň gürrüňini edipdiňiz. Şo zatlar barada gürrüň edim. O soň näçe o ýurdun içine neme sokuldy. Şonuň bir o pul meçöründe bir hasabyny etdik. Ona meni görürse hazır. Yani kendine ne 92-nji ýylyň nemesi boýunça ben şuňa teredik deme diýenne. Şu spravşnik köpden bäri ýatyr bolmaýan hiç ünperem okdum bolun. 2500 sanak neme var. Halmuradaga jaňa diýe bir ekranyny Halmuradaga. Ha, bolýa onda. Görleşlerim soňra haberleşer. Sen boşaşýar. Ha ýene bilmedim ne keminen gelini. Boşadan wagty boşaýar. Bolýa. Ha başla kemine ne Halmuradaga jaňa 2500 tane neme vardı. Kuruluş edara kurumu. Hem beceriyetin adında sendi vardır. Hayda. Familyelerin telefon numaralarını sendi var. O ne şu edara 89. yıl yok diye ayttık da 9. yılım yoktu. Yani başı 89'da başladı yani 92. yıla seni bulamıyorum da değerli de. Yani 92. yılda şu 2500'e yetti de. Yani işleyen nemeleri bile 800-900 mun iş yeri oluyor da. Yani şu 89. yılda yoktu.
Düýünden yok. Yok. Ya, bolsa da yani özünü nemetmeyen ýagdaýda da ýaşap bilir ýalak ýagdaýda däldir. Türkmenistana tamam şol döwürlerden näme-de yok ýalňyşmasam turwa öndürilýärmi Türkmenistanda? Yok, çüy çıkan o turwan gurrunu diýende. Men ne teretine berde ne tiyatrçılar rahmetli diýende. O tiyatrçılar bitdi gazy bilen suw bilen üçüne ders diýip tribunadan aýdýarlar. Onu kim etmeli? Ne pulu var, ne turbası var, ne edip bilecek personalı var. Suaşıga meten ok da şoňa. Hiç değil, moşuntum yok. Onu yetmeli, o edep diýdik. Hiç nemeti yok. Onun turbasını taptık. 150.000 tondan kendi turba alınanlar. O şo ýyllarda owalara çelle o gaz bardy da. O 2 ýylla bu nemetdik. Hem ýeke gadel neme de var. Yani ağıt suwu, turba, neme suwu. Yok şondan öň bütün SSR boýunça ine Çärje şäherinde de Aşgabatyň daşyndaky ähli şäherlerde de kömürüm odun şon ýazap ýakylýan eken. O. Şondan Benim şuna soracak bunda yine. Bir protendi yok. Turwa bilen. Aşgabatda bardy, brad bardy. O da o 87-nji ýyllarda bolandyr. O Aşgabatyň käbir öýlerine nemedendir, o da 100% däldir. O beýleki o nemelerde oblastlarda adam yok bolatlar. Hiç. Ağıt suwum şunun alarak. Tapara şol yine 92-nji ýyl, 93-nji ýyl indi Türkmenistanyň, tutuş Türkmenistany gazylenip çiğnetmek diýmek turwa. Türkmenistan turwa öndüren ok. Diýmek o turwany bir ýerden getirmeli. Pulum ýören ok. Yani pulumy bir ýerde pulum bilen iş edip bolan ok. Hiç tertip düzgün yok, bazı iqtisadiyeti yok, kontrakt diýen adam yok. Ýöne 2 ýylyň içinde Türkmenistan şol döwür tutuş territoriýany, ilaty, gaz bilen, yani turwaly gaz bilen çiğnedip bilýän potensialy, şo akyl bar eken Türkmenistan içinde. Ve şol şu neçe dowam eden bolsa biz bugün hakykatdan hem belki kosmosa uçup bilerdik. Yani 2 ýylyň içinde şol zat etmek, özem şol şertlerde. Näme boldy? Kim onu ne çıkýan? Kim onu ýykdy şol sistemany? Onu aydım şoňa gelýärdim de demem ki yani kemine ýolum ketýärdi. Baştan. Onu Halmurada kadar üçüncü öldü. Telefon edip. Deme bu da atlar hem meceni edip bilýärdik. O ödüm aklımdan yetýärdi. Adamlarım şeyle bir neme watta. Näme diýin? Euforiýasy watta. Oğlunlar gaty Hyju diýäňizde. Şonu ýaly edip köp adam düşünýän däldir o sözü. Şolary ýala hyju watta. O bizem şolary destekleýärdik, kömek berýärdik. Ýani 89-dan bäri kiçik kärhanalar diýip Gorbaçowyň perestroýkasyndan neme ýa adamlaryň akylyna aýlanýarda kiçik kärhanalar ýürüýdi bir upravlение açtık kiçik kärhanalar var neme подсобное хозяйство малые предприятия diýip. Onlara da ýa kömek berýärdik. Düşünüş işine geçirýärdik. O kiçik kärhanalar ýa öňçüligi neme derýärler. Biz o dememiz maksadymız orta klasy döretmekde. Ya bir döwletiň içinde orta klas döwleti. Orta gatlyk halk. Orta gatlykda. Onun şol demeni iqtisadiýety dolandyrýar. Orta gatlyk bolman bir döwletiň iqtisadiýety bolýan näme? Yani o da atlara gatylygy düşünýär. Nereden öğrendiňiz Sapara?
On Sovyetlerde yok da sınıf nemesi yok. Yok, Şunun onun için da- aydan. Men näme diýin? Köp zady intuitivne neme diýende. Bolmalısı şudur diyen yalak bir neme. Bolmaly şudur diýen. Soň onuň okaňda nemedende duş gelende ha dogry edipdir diýen. Onu edil yani men neme bilýän dip neme demok ýöne. Men ykdysadyt bilen düýpli meşgul yani aspiratura da okap ýördüm. Atkan okuyordum. O sapara aytjak bolşum şu pikirlere ine aytsaňyz ay postsovet adamna aytsan da ay bu samsyk gürläp dur diýip aytjak görnüp dur da. Şonuň üçin aýdýan ine şunuň ýalak gürüňler şu postsovet nemesinde sindromdaky adamlar yani şu postsovetden çykyp bilmän gezip gören adamlara aytsaň ynandyrjy gelen okda. O orta atlyk näme gerek? O baýam gerek däl. Şon ýaly näme diýär. Hemme kim o deň derejede garyp bolmaly ýaly. Bir nämäni alypdyr da. Demek kemine bu nemedi aýtdygymyz el biz beýleki nemelere meňdäm doktuk. Onu yani boyun almaly. O belki de bizim beýleklerden taýlanýandyr sebäbi. Agroprom dargadanlarında Gota Agropromi 9 sanak ministerstva dargatdylar da ýene. Şolong hiç biri aýagy üstünde durup bilmedi. Biz durduk çoň üçin bizim üstümüze yüklediler. Şu götörünü yükläp otururlar da. O galanlarından berjekdiler. Hemme de adı berjekdiler. Yani edip bilmedik adyny ne biri edýän bolsa sen etmeliýärler de. Onu görseler bolup dur. Onu soň bu abyoman bulup başladı. Gödüňlü getirer ýalagym derler. Şu edilen zatlaryň nemeti Türkmenistan'a çykkan öňüm vardır. O muktary bellidir. 1.300.000 ton parta çykkandyr. O da 400.000 ton balaknodur. Parta süýümüdür. O alt 700.000 ton çift çykkandyr. O bellidir. Onun sunması demesi vardı. Ondan sen lokandat yatap bilen o. Hem becehni ýüşürüňde 1 milyard bolýar. 1 milyard dollar bolýar. Ýöne Türkmenistan'ın içine gelen şu 1 milyardın üstüne 2 milyar 700 milyon artık girene kendinden biz çok ýüşür patapladık. Bu zatlar. Öyle giren neme o. Rahmetimizi nemedim de o. O yedilen zatlar. Ne 2 ýylyň içinde şu 2 ýylyň içinde bir oblusyň ýeri ýalap, Mar oblusyň ýeri ýalap 150.000 hektar tarp berden yer öldürüşdük. Ama şonuň bahasy näçe bolar ine size sonra göne. Bir san velayet döretmek ha şu Türkmenistanda. Tanap göre bir hektar 10 dolardan aşağı düşenlerdir. Yok Kim onun koymasın? onun o açılışı varsa onun üstünün o galan işen vardı onun. O Boş duran däldir abi yer açılandan zaman. Yok. O şotaylara nereden geldi? Täze açılan yerler. Üstüne ovatam var. Öňki yerler hem vardır. Öňki yerler hem sizin üstünüze galandyr. Bir teknikan nemesi ay 15-20 geçýändir. Toşnu taýan nemetmek gatı kıyın. 15-20 sane teknika. O dürlü teknika, bu Dürlü. teknikalar yani traktör neme, o kiçik nemeler hadaw edemiz o. Şu metalloma soň satanlary mı? O. İldeşler neme ekrana pulun mukdaryny görkezjek bolýasyň. Şu görýän o nemäňiz 1 milyon dollar. Kicicek bir nemedir. Ullakan pulum däl. Ine bu näme üçin o 1 milyon dollara şunu ýalat görkezdik. Soňunda aýdyp berjek onu. Ine bulam 100 milyon dollar. Görýän nemäňiz. Ine bulam 1 milyard. Görüşüňiz ýaly.
Ulan 50 milyard o. 50 milyard o näme üçin 50 milyard görkezýäs biz şu taýda. Ýene o hojalyk nemesi ýene paýzy geldi mere filan Sapar aganyň ýöreden işlerinin netijesinde o Türkmenistany 2,5 ýylyň içinde 50 milyard dollarlyk neme giripdir. Yani bahasyny hasaplasan 50 milyard dollar hökmünde o tehnika ýa-da edilen iş. Yani bu zatlara o işlerinden soň pikir edin iň az 3-4 esse köpelmeldi de. Şu ýyldan soň aýdaly 2,5 ýylyň içinde 50 milyard dollarlyk iş edilen olsa, soň onuň önümçilik netijesinde o alınjak pul şu iň az aýdaly 20 milyard diýeli. Başlarsınız 200 milyard dollara barabar bolmaly şu wagtda çelle ýa-da 10 ýyl, 15 ýylyň içinde. O ýöne şu pullar nire aýtdy? Sapar aga işten aýryldy. Ondan soň paýzy geldi Meredif hem işten aýrylan bolmaly. 50 milyard dollar ýöne hazır seretseňiz şu 50 milyard dollar soňky 28 ýylyň içinde halk o demetmedi, sarp eden ok o zatlary gowy pikirlenmeli. Ýa-ni 700 tane o kompýuter şol döwrüň nemesi bilen pikir edin. Kompýuterlaryň bahasyna. Amerikadan gelýär. Ýa-ni tehnikalar, açylan işler, o turbalar, gaz. 2 ýylyň içinde 70 ýyllap o Orsedyň çekmedik gazyny 2 ýylyň içinde tutuş Türkmenistana çekmek. Bu zatlaryň hemmesi hem o pul nemesinde hasaplanýandyr. O dehmetem var ýeke ýöne Soň Sapar aga näme üçin size o 1,5 milyon diýerlerdi. O 1,5 milyon ogurlapdyr diýerler. Diýmek o şolar puluň nemesine o ente şo wagtlar hem hasaplap bilmedik bolmaly da. Ildeşler şu görýäniňiz o 1 milyon, o şu gel 2 milyon bolsun, ýanyna ýeneden bir san goşun. O ýöne Sapar aganyň eden iş hem 50 milyard dollara barabar çykýar şu wagt. Yani bu iň pes nemesinde hasaplaýas biz ýene bunu. Ondan hem köp bolup biler. Ýanky ogurlanýar diýilen o tökmedem netijede o toýlykelte diýip bir eýranly türkmeniň nemesi olam ogurlyk hem däl, onu öz elleri bilen beripdir o pulu. Şonuň suwudyny alyp o näme etjegini bilmän şu Sapar agany ýurduň daşyndan içeri almak üçin bir neme oýlap tapýarlar da bir jenayet. Olam şu toýlykeltäniň alan nemesi var da dokument görkezip bilersi iň azyndan diýen bolmaly. Onam suwud edip bilmän hijem alyp bilmez ýalyk derejäge gelýärler-de. Ine şu ýanky çok gosakkal o jurnalistiň hem eline berilen papka şu. Ine şul neme boýunça ýöremeli sen diýip eline papkany tapşyrýarlar, ýoksa hem o zatlardan habary bolmaly däl. Mümkin däl de ine bizem bilemez ok. Netijede ine Sapar agaň elinde dokumentler var, görkezip bildi. Ine ýanky 1,5 milyon o dollary görün. Ve ýanky o hojalyň eden işini görün. 50 milyard. Ve şu pulu bu halk entek hiç nemet gören ok, sarp edip gören ok. Şu wagtda çeli soňky 28 ýylyň içinde. O indi Sapar aga o köbü näme üçin o şu nemeden soň o izarlap başlamaly hökman suratda. Şu işi edip giden adam ýurduň daşyna çyksa, bir gün olmasa bir gün dolanyp geler diýip o bir neme giren bolmaly da. Neme ýok, bärde neme var kemine. Bu zatlar bolup dukan, o şo taýda ul pul aýlanan ok diýip bolanok. Mallar, zatlar gelip dur, önümler gelip dur. Bunu oturdu diýerler-de. Yani şu adam biri iş yerini kurnan soň birini ýola goýan soň üstüne barp çök gelder. No. O ýegenler çök ýa. Yani kagaban adamlar çök ýa. Onu birinin elinden alýarlar da.
Onu edwen bilen okulur köp odan batıryalar. O diyor şu wat gelyen yalak da alyalar da. Ne bulongum demesi bur topar ağaç prezident mi sen ağaç. O hiç saat görmedik. Saat görmedik de. O onun inni bollu bulur çarkı ayladı bulur gerek gel ya da. Onu biz bunu devam ederiz diyelim. O bir ayrılık onu bir yıl geçmeyken çöreğini tapmadılar da. Onu onu bu yarın bile götürüp gitti diye. O öyle şol schema hem de adam koyup kayıttık biz adamlara da demet. Ne şu bu atlar ben eferimdir kemine. Bunlar ne ile buryan orada. Ne şunun içinde de bur topar 2000 oğlu adamın adı vardır, familyası vardır, telefon numarı vardır. Şunlarım şayattırlar. Ben neyemeden ortam ilk bilmeli adam, ne şu benimle işleşen adamlar da. Şunun diğerinden o ne 30 yıl geçti de. Şu neyle adam eken neyemediktir deyip soran var mı? Jurnalist mi ya prokuror mu, следователь mi ya yeni orada mı? Yok. Bunları şu yankı bildiğin üstüne çok şeyler deme. Hemen üstüne çöküp son hödürünü gördüler de. Ha, inertiyası boyunca hödürünü görüp oluyor da bu da. Ol bir yine ben de olmasa bizim kendi fikir ettik. O biz bir lokan vazifede adam değil. Bunun ne var alt bilmedik yani hataplaş bilmedik rahatları var diye düşünüyor. Bir ne şu tayda aklımda şu yani şu sistemden konstruktörü da ben ideya ama ben yetermeyen ki şimdi şu tayda ben ayırsam şu çok çoğunu bunu getirip bilmendir. Bu bizi etkiler diye. Ama şu haçan başladı şu ağaçlık? 96'da mı? 95'te mi? 96'dadır ya da ne bir şunun buğdayla çeni getirip veriyorduk be. O neçe tonla buğday sapara? Ha 700 bin, 600 bin, 800 bin ton buğday getiriyorduk. Yıllık ha? Yıllık 1 milyon ton buğday gerektirdik bunu. Yani halka yeter yalık. Yani o Türkmenistan'dan çıkan buğdayın kilekevin nasıl yettiğen nedir onun hem de şöyle oluyor nedir? Onun neyme diye ak buğday taptık nimettik diye onu ağırlayalar halk. Kilekevin nasıl yettiğen nedir yetirip bilmediler. Bir böyle oluyor birinci yıl yarımcı onun yeri gidiyor. Şu buğdayını getirip yedik. Kömük veriyorduk, pulunu tap veriyorduk, tölep veriyorduk. Bulmasa zaga toplayıp yürütüm ministersi vardı. Yo sapara şu 50 milyarlık işi gizlemek için dönük değil mi elde? Başka ne mi deyip bilerler? O dönüklüğün yankı yine ne diyorlar halk düşmanı. Halk düşmanı o nerede? O bolun ya halk düşmanı. O zatlarım ne edip bir anı eldeyin Türkmenistan'da doğulan çağdan te ölyençe hem adam otay duruşuna prezident komitet beylikli hem adam bir sahna Türkmenistan sahnada da rol veriliyor. Doğulan çağa da rol veriliyor. Yani Saparağın rolu var. Yani Saparağı şu roldan çıkıyor. Öz başına özü başka bir zat ediyor. Olay hem hakikata doğru gidiyor. İş etsen hakikattır. İş hakikatle oluyor. Ya da samimiyetle oluyor iş. Yine şu sahnadan çıkyan sen sahnan dönü oluyor. O uymayan olmalı. Ben bunun adını uyumu bilmedim. Hemen ben ne oluyor onu. Şeyler hak oldu. O yine bir soru sorayın sapara. Şu ediyen işinizden o doğumlarınız haberdar mıydı yani? Yok. Bir yerinde var mıydı? Yok, eğer. Ben bir kardeşim, ben işleyen yerim kolayını da gelmedir. Onun hemmece öldür, benden dayı hemmece.
Ne başkalama da köpükler sorur tere diye. Öyle varmalı vakfım olan yok. Yok, yok. Ben maskalamda yani vazifesi oyuncu en küçüklerinden bir. O vazifeli demeden benden kişilerin benden yukarı vazifede işleşmiyorlar. Her şey öyle işinin nemesi. Ben nimet bir ürün bile işlerim yok. Havarlarım yok. Ben varada hiç yerde yazılık olan yerim yoktur. Yani iş dünyasından başka yerde ben tanıyan adam yoktur. Ekrana çıkıp yani edip yani, görün adamım der. Yine şu iş dünyası ne kullanıyor kayıları yığına varar. Şolur ya. Onun Bana aynen. abi buyur abi. Aydı verin, sahip olmaz. Yani o hocanın yardımını var otuyorsa. Ben o hocalıkçı değil. Pay verelim o hocalıkçı. Pay verelim kuruluşçudur. Benim seni ağat hemen yani o kanım promotions ne mi? İktisadiyet. İşlen yermem neme parti arasındayız ministerliği üniversitede bu torunun gününden başladı. Daha sonra için profesyonel parti mi? O hoculuğunu ben işleyeri şu önümlü işleyen de kayıteden parti bile nemen bulmullel yönü bir sodatları partacıdan devlet bilimde kabul et. Onun düşüncemiz de büyük güç. Teyze kurmullel düğünün teyze kurduk değil mi? Ne bizim şu o uzun reform et başladı. Çolur yağlak nemeni on yaşlı Republikanın nemetini zan deyip de otuyorsa monitoring ediyor. Şu atlarda bizden öngü diyen yok. Bizim öğrenme atlarında düşünen yoktur. Hükümetim düşünen yoktu. Bizde hükümet yok. Ne bağ okuluyuz var kim dedim ben kitapları ayıp verdim yatan yeri yatı olsun ayrılıklı diyorlar. Oğlun o kovdur oluyor o oğlunu. O zaman pret bu nimet yok. Bir diye kargodaşlıkta at bu göre. Yönü cahil. Yani neme tekstil fabrikanı burlaşıyasa projekt bedenlerini. Avtomatik olmasın diye de. İş yeri el üle nedere yalak olsun. Ha. Yok. Bu ne el? Böyle olmaz hadi. Onun diye bu topur iş yeri oluyor hadi. Yani düşünceleri şoma bendeşerek değil mi? Hem adam bir fabrikte üç oturmalı mı ki? Başka fabrik açıvermeli de iş yeri gerek olsa. Katı o neme? Katı yüzle 18 tane tekstil fabrik kurduk. 18. 18 tane. 2,5 yılın içinde. Neme bunu 90'cı yıllardan alıp başlamalı. Beyden okuldan. 91'den 2,5 yıl oluyor da. Ödüm bir yerden bir köpük pul kardalman. Yani ben arada görkedim yani Türkmenistan'ın belgelemelerini. No. Bilgilerimizde Türkmenistan hiç Türklük belgesi yok. Bir yerden kredi ulunan yerimiz yok. Yani şolun pullarını ne Türkmenistan bütçesi verindiriyordu yani. Bütçet var mı şu yıllarda? Bütçet. O şu demin diye niyazın cüzü bütçet olmalı. Onun şu niyaz var. Bir demede yazıptır sonra cevap vereyim. Demede Kıvrı'da gidilen yol vardır. Yok o Bekir'e vakısında.
Niyaz'ın öyle denetlet ettik de. Dağ vardı şu tayda. Şu dağı tekiyle ettik de. Giden hakiki dağ buluyor. Biz sonra şu adamın beyninin nehile işleyeninin sonra demettik de. Yok daha görmedik adam burada nemette katı yervet koruyan kendine. O hiç dağın nemetini bilen yoktu. Yani kendi çakını o fantazide gelse demet olmadı o dağı ayırmadan ben şu taydım bu Şu dağın ayrılmağını Niyaz'ın özü siledi mi? o şu tay. Bir yer kaptalının hop beriye de ne şu tayın ayırıp şey tekil deden ne giden ne dağ yemeğin içinde şunlar. Neme yağdı işte. Köylüden içinde de yani Ha, ya. yine şu kurban olan neme kurulan vakti şu taze aeroport kurulan vakti özünün gidiyen o yol ayrılmış bunun köşküne gidiyen yol varmış aeroporttan. Şunun uğrunda bir köprü o. O şu köprü o kurulup kutoruptur son geliptir bolmandır tazeden vurum diyemiş. Sonra o yıkıp tazeden vurupturlar şu köprüyün yine. Yok bunlar tamtık hiç yani dünkü yani Kur'an'lar yani ben kövrümde orada kulağım düğünü beremeli deme büyük o dünkü yardayını yani ayakhan çarına bakarak Türkmenler nakıl vardır. Unutaz oğurlap öğren vakti. O unutadı da yetmeliler yani Bağvarap'tan yani Kerkala'da berik geçmeli adam derler. Yollu alan adam. O in ağır pellanası her kaladır şu tayda diş doktor dağıt bulup görün orta avraylı doktorumuz dağıt deyip adamlar neme derdiler. Hıramf yöreyte saylan olmalı ona. Bunun hem mecetini ben çıkan yerlerini bileyenim. Yani Kıvırt götünü. Yok inandırıcı ya da yine o post-sovet pursatlarını o doğulu ulanıp bilipsiniz. Yani şondan son bolmandırdı emme hiç ters gidiptir. Yine şu zattan halkımızın havarı yoktur. Yani bu zatlar bizim son. Ödem geçecek nemeyi alak bunu şu nemetinden üntünü adamlar başka yana soğuk oluyorlar da. Yani bunlar oğru. Paybiyeller dağıdı, yadyan dağıtlar da ya şu 100 milyon oğurlaptır, nemediptir deyip ne ödem nemeti bire ölü. Şöhret Kadir diyorlar tarihçi benli. Eylektem ne şu donut nemet Gültapır o geç takkalısı bile. Ne şulor neme diye de yani onun anırsında neme vardı. Bunlar ortayda neme peyda oraya soru alamattı da. Yönü cemiyet Niyaz'dan başka adam yok. Şunu başaracak adam yok. O kalanın hemmeti oğru bilen nemeni sindirmeliler. Niyazı fam yeketek. O da yeketek. O dünya dursun tenur neme etmeliler. O şon nemesini oynayadılar da şunlar. Yani beyleki yiğitlerin var. Batır Sarza etti. Gülyalı oğlun ödüm. Yani ömür Niyaz'ın yanında bile işleyen ödüm. Sonra türmede çürüdü öldürdü. O beylikler var. Bunlar yani nemeni ölçenlerini bilmeyen nemetindeki yağdayın adamların nemetini bilen yok burada. Yani ne değerini biliyorlar, ne nemetini biliyorlar. Ne akıl bahaylıktır. Zaten ayıp otuyorsun 50 milyar deyip. Şu aklın ediyendir. O 50 milyardı o keyan pul nemedik diyor şunu uğurlap bolyandır diyorlar da. Öğlerini otuyorlar da. Onu uğurlavın bunu o turvan men arkamat bir dedi. Kime satacaksa para, kimde pul var şu an. O men yönü mekanizm tap şunu edip bilen. Billik. O uğurun taptık. O yekemenim der gider kaldık diyor. Şu an geçirilen yine turvalar enteyem de orada.
kimin geçirenini o bilmiyor. Yo no imormanna yani Tanrı arkasına etman bilmeli. Ben neme buradan katıyor nemet bölümü. Kimin o buradan aralacak yani nemet çekti. Bu da nememem yok. Ben böyle verdim bunu nemet yerine. Yönü tevigat başlanı o kendine. Bu zatları. Yani gelip çıktı. O bedelini ödedi diyerek dedi. Siz demettiniz ne? Gazımız var, neftimiz var, var yaşar. O. Sapara indi şunkü näzir Türkmenistan ýagdaýynda ýary sadaşynda iş gözläpýär, iş yeri ýok. Türkmenistanda işlemek istese de bolýar. Ben o bilim ýa-ni kitabı biz halamyz o. İşleyecek olsam iş yeri yok Türkmenistan'da. Şimdi sizin aýtgan ýaňky 92, 93, 94 yıllar iş yerleri döreptirdi. O. Batan bir firmanı ya da batan bir ýaňky proýekti ayağa kaldırmak demek birinciden onu minusda alýaňyzda siz. Yani iş adamlar düşünýändir minusta duran bir firmanı almak demek. Onu sana bir zordan verecek olsa da almak istemezsin. Sen minusta otay. Indi şu ýagdaýda bir ýaňky 100 miňlerçe iş yeri döreýär. 100 miňlerçe iş yeri döreýär demek milyonlarça adamı eklep bilýär o iş yeri. Indi şol ýagdaý ine şuňky ýagdaýa seredip görüň. Türkmenistanda indi şuňky ýagdaýda watandaşlar iş yeri döretmek meselesinde mysal üçin patan var. Pahat ekkese baýlyk diýip, pahat baýlyk diýäsmi, ag altyn diýär. Aslında därliliň ýöne şo pahatamyzy biz satyp bilýäsmi? Dünya bazarında. Hatta gazımızı biz öz başlak satyp bilýäsmi? Yani gaz çıkaryan, Kaspiden geçirecek bolýan geçirden oklara. Ya da beýleki bir proýekt var, ona da Afganistan ya Talibana ýalbarmaly bolýan indi şu günden şolar olan elinde sen garaşsyz däl hiç hili. Sebäp turwan şolun territoriýasynyň geçer. Sapara şol döwür şoň ýagdaşary ýurtlar bilen näli Türkmenistanyň ýagdaýy. Ya da aýdaýyna siz şol Türkmenistanyň içinden başga bir ýere birde satjak bolduňuz. Pribaltika bilen işleşjek bolýaňyz. Başga döwletler şoň ýaly näme çykyp bilertimi? Bilýärtimi ýa-da? Meme bir de yemetmedik bolsalar, ýolumyz kesmedik bolsalar. Bizim etçeklerimiz gatken edemiyorduk. Ne biz ortaya rahat ortaya şu at bir ulanşalık bir dolar ulanıp biliyorduk. Ähli şolun potansiyalini ulanıp biliyorduk. Ne yani partani ilki daşarı yurtu gün satıp başlayan Türkmenistan'dır. Özbekistan nerede? O biz yine Novo Export diye yani export eden sayılım İngiliz arası. Çok hem de bağdaların elinde geçin. Biz işleyediler. Riga'da akın biz işleyediler. Ola öz bağdan diyorlar. Türkmenistan'ın offshore'u olup durdu onda. O offshore'um da bilin ki. O hocalık ministerliğinin ki. O ne 35% bilin ki olmalı. Denizlere çıkıp biletiniz mi? O ne yani Port satın alıp Akya'na çıkıyorduk. Ben onu ayıp vereyim. Ben Nakhotka'a gidip yani Vladivostok'a gidip yani bir partani Japonya şu tarafa Asya'ya gitmeli oranın şu üstünden gidiyordu. Vladivostok'ta port vardı. Yani şu portu gidip gürleşip o bir işler yaraydık kaydı. Onun Karadeniz'de var. Karadeniz'e de çıkıp biliyordunuz. O Karadeniz'de de onun demiryol bile Çekoslovakya'da çok gibi bir yer vardı. O tarihte Çekoslovakya'da öyle firmamız vardı. Bayram Nepes diye. Şu oturuyor. Bremen'in bir ücretinde öyle firmamız vardı. 50 liraya çünkü vardı. Adı neydi? Böyle öttür diyorlar. Şu direktörü. O birjada, Bremen birjasında. Öyle firmamız. Böyle ähli neme export diýilen adı ýeki özündükde özüňkinden tartýardyk. Täjinkinden tartýardyk. Sizin üstünüz bilen. O Kazakistan'ınkinden tartýardyk.
Indi näme? Indi. Indi Ya. satwan bilen oklar içeri hiç saat. Kemine Onun öyle. adaşın pullarından bir alıydı. Yani neme hatap bin ton şotaydın geçiyetti. Hmm. O ekspert nemetinden. Onun kâte pullar adaşı yan olmağa çemirli. Onun pul elektrikle dilen bariyat bolin. Şu adaşın pul var. Şunun kömüğü derlik kömüğü diyenlerdi. Adı gowkene azaşan. Kemine ve nämen aýtsak bolýanda ýene şol zatlar hiç kim ýanky garşy çykman, hatda gaýtym şu goldaw gören olsa, köpçülükden goldaw gören olsa, Ziyan vermeseler bir de onun golluğunu hiçinden golluğu verek geldi. Yani şimdi bilen adamlar. Gollu Şöyle vermesen koy- ziyan verýän de sapara. Bu işin hem ortasy ýokmu kendi ýani? Tügün mene göz öňüne getirip bilen Türkmenistan näle ýagdaýda bolardy ýani. Düýbünden başga hili. Aydın bilen maňa hiç ýeli o neme galmasdy. ihtiyaç tanamazdı ben. Tanamazdım belki. Yo biz kuvveti müveytinden hem geçiyorduk. O hiç gitti görüntü. Yo sapara 2,5 ýylyň içinde 50 milyard dolar diýmek gatykän pul. O yıkılıp bar ya daş döwrüň. O senem ýokary dogry gidip bar ya. Ýanky Ben sözün ağında kemine ne 93. 94. yıldan nemelerini gözlen ortaya pratetler oluyordu. Yerisine karşı. Nemeye karşı. Şu tayda bir Türkmenistan olacak, bir Türkmenistan yalak yaşayacak deyip plakatlar vardı. o şonu gözleýär sapara, o ýoş-ýoşdan belki taparsın. İldeşlerimiz hem görsün. O şu ýyllaryň protestlerini, o videolaryny tapıp bir-birden görseňiz içinde çıkar o plakatlar. Şu an iş, daşına çıkıp iş gördük böylerde. Bir de gelip iş gördülerler. Baltika'dan bir kim adam ben bizim nememizde işleyerdi. Kalalarını bilem o. Onun yani Ermenistan'dan gelip neme diyerdik. Sebebi yani turbo geçirecek orsam su aşık gerek. Yeni şoğun mendeşlatlar gerek de. Türkmenimizde yok oraya alak. Ken. O 2 yılla geçirecek orsam hem de sen udarın tempeme diye. O köprü uğrayadık. Ben tahtavadarlar bilendir. Bu deriyatın üstünde köprünün şoyu tallı. O edilen dağın yemesi sahani sahacağı yoktur. Yani ben yarında düşünülemedi yani. Onun pulunu nereden alın deyip sorayan adam yok. Yani, kembece devletin pulunu yerler. Bizim devletimizde pul yok. Döwletiň pulu diýerlermi? Yok. Döwlet o näme iş edýär ya? Döwletiň şu neme bardy ýene aýdym menem şuňa düşünemok. Döwletiň pulu, döwlet diýlen de men o döwlet näme diýip soran wagtym. Başga bir zatlar çykýardy garşyma. Döwletiň pulu bolmaly diýilen bir zat ýokdur. Döwlet o bir näçe o guramalardan meýdana gelen nemedir? Guramaçylykly bir işiň nemesidir döwlet. Neme ben bir Onun gendarına nerede? verin. Temin bu. Gen yeri. Ana burada atlar bolup da görünüp durada bu kuvam bolan nokta. Onu şunu kontrol alacak bolýarlar da. O şunu näde we diýen diýip demedi bunu aýdyp nemeden oklarda. Ýöne şunu ýanky turbo geçerler. Şol kontraktlar bizim üstümizden geçmeli da. O bir kontrol etmeli. O merkez öde etata da merkez var. O bir kontrol etmeli. Sür diye. Açır o sür diyedik. O pul bilin ki iş bilin ki hem onda hata ver. Ne iş mi var? Ben merkez bank diyen vardı bir. O bulor onun nemeye diyanlar. Şu da atları neme taklacak olup. Ne partan daşlıyı veriyorlardan onun şu tayda koyuyorlar. O devletin içine pul talan oklar.
Gelen atlar ne? Mut gelen öyle. Ha, pul isleýärmi bular? O şu demeni kontrol alacak bu yerden. Şu birden çok için kurdular. Men bir zat bilýän, aýdyň ýalňyş bolsa düzelt de. Döwletler, ýani ýurtlar öz aralarında hiç haçanam o mal berip garşylygynda o pul almaýar diýip bilýän. Mal berip mal alýar diýip bilýän. Ykdysady şol ýaly gurulan bolmaly diýip bilýän. O nağd pul neme turist ýa-da şoňa meňzeş usullar bilen girýär diýip bilýän ýurdun içine. Ya da transaksiya diýip aýdýarlar ha. Yo, importun yemetin arası bilen demedi ya şöyle. Balans demesi var. O teori, o da atlar hiç oluyor ne Türkmenin deme düşün yağdayı. Bunu yürüt ettiler. O ödem cahillikten ettiler, aşközlükten ettiler. Onun şu hödüyürünü görecek olup o bidayranlarına deme tüyücü paylap görünür kendi. Katı kendi. Onu omştayık gelip bir yönü doyacaktur orada. O doyup görünür vardır içinde olup. O görse sakadı ketildi de buradan. Vay deydi bu deydi 3 yılın kıyın önünden tatıp alıp gidiptir diye. Ne? Bunlar nemesi. Yani şu attı bir iğnetin üstüne çökülüşü alıp çöktürür de. Şeyle bolyam kan. Onu da akıllarım yeten yok. Şunu çennem yeten yok. Yani bunun ne diyeyim fikir ediş demeti ne şu yeğenden borçlayalak da ne bir işlep duran olsa birimizi tayin olsa üstüne varıp çökmeli. Deydim zorluk. Kanunlar yürüyor deyip. Allah. Bayılın akıllığından haberleri yok. Buyur Adem, buyur. Yankı bular ine patanı daşına çıkarýar, soňam şu taýda galýa diýdiňiz. Kim aýtdy şonu? Men gaçyrdym şu taýda. Açırsov. Ine Açırsov aýdan olsa men şu zat aýdym. Şu gün Türkmenistanyň ýagdaýyna seredip görüm, daşına çykýar, ýöne pul nirde galýa. Ýa-da ine daşına işçi çykdy, 2 milyon işçi çykdy, şolaň pulu nirde galýa. Yani olar öz etjek işini aslında size aýdypdyrlar şol wagtdan pikirini, düşünjesini diýeýin. Özüni osmak diýmek şo da. Onu edipdirler, özler şu wagt edir şol sistemi Türkmenistanyň içinde olmasa kemine aýdyşa alam yankı daşyndan Türkmenistanyň banklary, haýsy banklar bilen işleşýär mysal üçin. Eger daşyna Türkmenistan önüm satýan bolsa ýöneköy bir zat o pulu soň aýdaly gazy turba bilen satýan, pul turba bilen gelen olar. Pul näle girýär Türkmenistanyň içine? Mysal üçin Hytaýa gaz satdyň, Türkmenistanyň studenti var, aýdaly 5 tane studentiň var, ýöne Hytaýa gaz satdyň. O taýda işler näle bolýar? Pul işleri Hytaý Türkmenistana berjek bolup Türkmenistanyň adyna geçýär o pul, Türkmenistanyň adynda. Ýöne Türkmenistandan çykan student Türkmenistanyň içinden bankdan pul çeken wagt şol Hytaýa giden gazyň pulunu çekýär, onam aýdaly Türkiýede okaýan bolsa Türkiýeden çekýär, Russiýada okaýan bolsa Russiýadan çekýär. Ýöne Russiýanyň şoň ýaly bir nämesi var Hytaýda, olam Hytaýdan çekilýär. Ýagny pul kän gidip gelen ok. Ýerinde galýar pulary. Ol soň ýylyň soňunda bir sapar deňlemek üçin näme edilýär. Başga wagt diňe şu önüm ýa hyzmat ýa ýük arada aýlanýar şu zatlar. Şoň netijesinde näme edilýär. Şoň üçin ine bazar gatnaşyklary diýilende şu zat bardy bir Özbekistan bilen Türkmenistan söwda edýän bolsa bir taraply bolup bilmeýär ýa-da bir taraply olanda çykdyjy kän bolýasa we pulu daşamaly bolýan. Şonu daşamamak üçin Özbekistana bir zat satýan bolsam Özbekistana sana bir zat sataýmaly. Bolmasa dene şu gün näme problemasy bardyr? Eşitýänsiňiz konteyner problemasy ýöne paýzat konteynerdir diýende näme bolýar? Gemi bilen ýük gidýär Amerika, ýöne Amerika aýdaly Hytaýdan gemiler gidýär, izine boş gaýdyp bilen o konteynerler Hytaý näme Amerikada galýasa we Amerikanyň eksporty Hytaýynkyna üpçin edip bilen o, dengelen o. Aýdaly gelen ýüküň izine uğradyp biljek ýükü 30% bolsa 70% konteyner şu taýda galmaly bolýar ýa-da izine boş gelmeli. Boş gelmek diýmek ýene çykdyjy diýmek. Yani şoň ýaly problem bolan balans bir näme var. Şu datlar paritetler saklanyp durmurlar. Ýa-da o kemine ýanky näme soraň şoň ýaly bolýar döwletler arasynda söwda gatnaşyklary. Menem awa şonuň ýaly diýip bilýän-de şonuň üçin awa ýanky ýurdun daşyna awa paxta çykýan bolsa onuň ýerine turba gelmeli-de.
Turba nereden geldi deyip sorasa şonun alap bolýar. Soňra o sapara pakta çıkıp o izine turba girse deme de paktan Yo, pul nerede deyip sorarlar olmanda. Ben paktan oturwa diýeten ok beýleklerdi diýeten. O misal üçin aýtdym men, o ýetýän däldir o turba nemesinde de. Ýöne bu hem beýle ýaşap bolanok de şu wagt Türkmenistanyň ýaşajak bolşýalak ýagdaýda. Sebäbi men özümden alýanda. Men alak milyon tane adam var. Şuraya alak ýagdaýa düşüp. Ya düşür. Sen öz mertebeni gorat bilen okda. Şoňa gorama mümkinçiligi Türkmenistanda ýok. Niýazow diýet de seni, ýani bu boy adama diýip bilýät de. Sen itmat garat eder. Yüzüne aýdýarmy tuşan ýal deyip. Hem de şey, o diyeme akademik başı var, diyeme Recep Bayramovич. Şoňa diýetde seni tribunadan niye? O yeşeğe ters oturup diye o van içinde nemedir kereklerler seni diye. Wel sapary alken de. Wel saparym şon ýal zatlar goýýar da şondan aýtdym. O diyeme sen goront bilen okda. Düzgün yok. Şolary ýala kady yok, kanun yok, adalet yok da. Yine meni bana baha verecek bolsa, erwedi işledin, gowy işledin ya da oğurluk ettin ya doğruluk ettin diýjek bolsa, yine şunun içinde 2000, 2,5 belki de 3000 adam var da telefonlaryň içinde var iş dışına. Bir tanısa meni şular tanımadılar. Bilişleşýär. Yani para almalı, para vermelen bolsa şular bilmeli. Bana baha berýän adamlar başka hiç yerde ne işimi ne nememi görmedik adamlar. Olan näme behbitler var, betele şo taýyp gelýär. Ya bir zadany berýän bolmaly. Görünüp dur zadany berýär ama. Görünüp dur. Özüm ben onu görýän bolsam edeni işimem görüp. Onun dilinde getirip. O da görmedi ýalaklarym belli. Ben ýygnaklar barada öňküde para aýtdym da. Şu yer su reforması diýilýän zat gaty uly zatlar. Özüm gaty kän adam ýani goşulşýandyr. O bir adam iki adam bolanokda. Nemede oblustda ýygyna edemizde bu adam oğlu adam üç ýetdi. Mawa. Näil geçýär şu ýonaklar? O gaty şo nemeli geçýär. Geçmeli däl diýerlermi? Yok. Yani taraftar bolýanam ba karşıken düşünen oklu. Köpüse düşünmeyen neme diýerler de. Käsem onu gitçiki behbitler var. Yani 1 milyon görüp aňyryndaky 50 milliardy görmeşleri ýalak ýagdaýlary var da hem de jetim ya. O 1 milyonom yalan aslında. O da yalan. Sapar haberde cahil diýeniz ýöne jahilem şu zat edip bilmeli. Ýöne köý bir analiz, bir iş edilse, şu zat bolsa, şuňa bolýa, bolmasa şuňa bolýa. Ine şol döwür şol reforma geçirilmedi. Netije ine şu günkü gün diýmek geçirilmelikenmi ýa-da geçirmeli dälikenmi? Baha berip bolýar, ýöne köý näme de bu zada. Yani gelen ýagdaýymyz belli, hiç kimin toprağı yok, yenesi yok, işin yok, hiç zadın yok. Sen toprağı ayağın bas, yürep bilyen yerin şu toprak, ýöne şoňam eýesi yok bolsa sen isleseňem islemeseňem daşına çıkmaly bolýan. Yani daşında adam ýaly ýaşap bilýän. Aydın 150 ýyl o Türkmen öz toprağını eýe däl. Ors padşah döwründe de o islete alýan ekenler de yerler. Yani sen gubernator diýip o toprağını eline alıp onun urşeyi berýän ekenler de. Tenki däl. Tenki alak bolýany uslowny tenki de. Şeýtleýin. Ol isleýänçe. Ýa-da tenkili o tenki diýe yok diýe ýöne menki diýe.
Men isleyen dedi. Yo men nemeni okuyanda Sapara şu Şveçya'nın o yer eýeçiligi baradaky gaty kynnemelerden geçipdirler. Esasen hem şu 90-njy ýyllarda da bar eken de şu problem ana. Yani bizinkine göre däl de o ýalňyşlyk bilen o adamyň yerine o almal dällik nemesine çelli gidipdirler de. Şonu boldukça o düşürjek bolupdurlar. Şu zatları yine bugün azrak gözüm düştü. Okan oldum Sapara. Hayran kaldım yine. Ýalňyşlyk bilen o bir adamyň yerine o başga bir adam ýa-da o döwletiň bir nemesi, o guramasy eýe çykmasyn diýip ýörit aýratyn o komitetler döredipdirler. Goramak üçin şu toprağı yani hususy eýeçilikde goramak üçin. Neme kemine on ýeki eýeçilik mantam dällänin başga büyüklü bizim düşünüp bilmeyecek nemesinin mantam vardır. Ne Tokoy Şiwetten 85% teritoriýa Tokoy. Ödüm 98% hususy halkynky. Tokoyum yani Demirgazyk taraplarda 80-90 ýylla ýetişýär. Nemerak yerine 100 ýyllan ýetişýär. Çoğurak nemerak yerine. Ondan yankı o ulu ekiye atası ketiye de neme yankı ikinci uşak bir asır uşak neme diye de hödürün oraya da yani yetişen ağacı ketip tatmalılar. Yirdizileri şulu. Atası ekiye oğlu sattı. Doğru. Yani olam ekip gidiyor. O da ekip gidiyor. Şolary ýalak ýanky hem gelecek neslin öňünde de jogapkärçilik nemeleri var da. Ödüm yere bagly. Ne ýylla bir neme sezonu bolýar da. Ähli Şwetse. Ýanky awy sen Tokoyň bar ýerine şu taýda kollektiv bolup şu taýda edilýär da. Tradisiýada öwrüpdir, kanunum şonu neme diýär da. Şu Togurungdaki Tokoy eýeleri üýüşüp ul territoriýa bolýar da. Şu taýda diýen. Ähli Şwetse ýanky doğduk mekanlaryna gelýärler de. Yerin orucunda nebet börenim orta. Özüm hökman gelýärler. Şu wagt ne bir aýdan bäri nemedir. Ähli Şwetse awty zorundadyr. Ne adamlar yeri baglaýarlar da. Şu watany, şu taýyk şular hiç erwet ýa Türkmen kärak yerini çorulatjak manalary ýok. Gaty zaýalandy Türkmen toprağı. Özem daşynda gezip ber. O Şwedler ketýän agaçlaryndan ekýän agaçlary kendir. Hutusy. Şunu ekip görenem ýok. Öz jogapkärçilikleri var, öz nemeleri var. Ötebi niyetiline neme diýerler. Biraz poýt diýerler. O tatywym nemedin bilýärler bolýar, artyk çoğuklar var, orta satanoklar. Olur ýalak maral nemelerim var. Çağlarını paýlap berýärler. Türkmenistanyňky neme bu türlük ya öýjü oýnaýarlar da çağlar. Kenaryň başynda ya nemeden. Hawa. Çıkarıp nemet. Türkmeniň ýaşaýy şonlary ýalak da. Bir dep görýän ýyklyk gidýän. Şonlary ýalak ýagdaý ýaşaýar. Ay, hawa men ýemesem oğluma ýemesin diýen ýaly düşünjesi var da. Oğlu barada düşünýänlere möýdüm şular ýa Türkmen demesi gaty goýdukluk demesine ýetip durýar. Evet, sinet kurya soruyor. Düğretmeli nemetmedi zatlamız yaka gurwan gullem kenden. Hawa.
Sapara şutayda o yoş gutar bolýar. versen bolýa. Başka aydın. Bolýan bu Sonra atlardan çok netice açacaklar. çıkarın deme illeşler o yani vururum ortun diye aydamız yok. Size gerek vurmalı yani düşünmeli. Yani bu düşünce verecek olup aydiyatsa. O biz yani göreceğimizi gördük. Yaşayacağımızı yaşadık. O biz de bana demeden de bana gerek dağıt derler. Şu an yetip görün dağıttım onu. Han olma, parça olma. Yalak ketelimde yok, düğündün yok. Sapara o yönü näme üçin soraýas bu zatlar ine. Türkmenistan yine de şol önkü 90-njy ýyllaryň aňyrsına da gitdim kendi yani. Şonu yine täzeden o dikeltmeli. Bizim hem o programmalarımız ve planlarımız var. Siz indi tecrübenizi bu taýda ekrana çykyp aýdyp berseniz. Şu ýol bilen ondan bu edip bu at tecrübemiz yani Araplar diýär, Kuveyt diýär ondan bu net bilýär. What bilgin ememiz, potansiyelimiz. Yine şu görkezmegimizin hem sebebi şol 2,5 ýylyň içinde şonça iş edilipdir diýip aýdýas. Ýöne häzir şu wagt hakyky şonu planlap etsek ondan hem gysga wagt edip bilýäs. Yeterli miktarda o näme bilgän bar, teknologiýa da bar şu wagt. Näme bana PMP'me verecekmi kan diýip soraýam kan diýip 50 milyar diýip şondan 1% ýa 1% berdiňem bolýar mı? Sapara onu indi nemeden almalı biz. biz verip bilmeýäs, bizim hiç ýyl dahyl ýerimiz ýokmu kendi yani. Olardan. Yok PMP verdilermi diýip soran oklar bular. O sen ogurlapsın diýerler de. O 50 milyarddan hava pense verdiler mi ne Sapara? Soraýyn men şu taýda resmi ýagdaýda. Şolu atları edýän adam burada garty baýdyr diýerler de. Ona baydık beren men Türkmenistan'a çıkanda 30 kaç iyi verdiler de. 3,5 milyon dolarum var. Ondan bunun direkt şey uyuşur varlığında. Sonra bir hizmet almadılar. Ben çok pullumun yani Türkmenistan'a varacaktım bunu. Gelmediydiler. Hakikaten şey değiller. Ondan mağrik diyorlar. Hoplu görýärler-de. Belki o elinden aldık o gahary gelip bir zatlar etmeye mümkün diye de 50 milyardlık. Yok şu demen hödürlü görecek bolup demetdiler. Ne şu ağaç gördükleri başka iş tadım der. Gözleri aç. Yönü yok orada bilmedim. Hudaý Tanrym bir zat bar seyret durýar kendi. Şonuň köpüdüniň cesedini öňünden geçirdiler kemiğini. Men garanyp nemedik görmedim der. O birini ne öýü awat ne başgalar awat. Hudaý uranly şey durýan eken. O Sapara. Ne biz hem şonun ýaly täze Türkmenistana taýýarlyk görýäs. Bulam täze Türkmenistanyň nädip guruljagyna değişli, gysgajak bir neme bolsun. Pikir bolsun diýip şu nemelere gozgoýas da gaýta ýene. Bir milletiň owa gelejegini nädip ogurladylar, kimler ogurlady? Uzak gitmeli däl ine içimizdäki o dönük şu ors bolsa owa güýçlüdir diýip pikir edýänler ogurlady. Şolara hyzmat etmek üçin. Demek kemiğine men yine de bir zat ýatladayın. Näme üçin? Şu yani Sovet sistemasynyň gelişini, ýykylşyny, dargaşyny mekteplerde, medyada Türkmen dinleyijilerine düşündürülen ok, berilen ok. Mekteplerde de verilmeli bu. Yok hiç hile bilmedim. Ya siz ikiniz yaş olunur da 93-94 ýyllarda Orsiýetde, Gürjistan'da onunla bunun näme bolanlaryny tarihi bilen var. Yok Sovet Soýuzynyň o barlygyny mekteplerden öğrenmedik de. O
O ne hem için ne şu toğra vardı. Ne hem için öğrediler o. O tarihi bilmeden o ümmet eretip olan o. Türkmenistan'ın yine 96-97 yıl oluyordu. 97 yıllık bir e, geçmişinin varlığından bilemiz oktuk da şu son 1 yıl 2 yıldan beri biliyorsan şu zatları. Ne hem için bunu ne hem peyda oluyorlar. O nemeti şu halkı değil mi? Yani nadanlaştırmalı. Yo etil neme şu at yine koronanı ne için gizleyerler? Düşnüksüz zat. Onun sebebi yok mu kendi yani sebebim şol neme reaksiyalar şol olmalı da gizlemek olmayan olmalı. Ya instinktif ne bir nemeti O teferleri var. o cehaletin o nemesi olmalı. Paroklar diye. Nava şol olmalı. Sebebi bunun Onun şu pasport meselesi var. nava. Bunlar pasportu çözüp bilmeyenler. Biz şu adını öğrenip başladık da. Bunun başka sebepler var. Sebepleri başka onun. Oo. Kompetenteler yeten o. Yani dine şol. O pasport o pasport yine Birleşen Milletler'in hovacılık kuramasına değişli. Yine şol koyuyor standartları. Pasport standartlarını şollar koyuyor. Şimdi bunlar ne etmeli? 2,5 milyon halkım yurdun daşında da ondan sonra ne şolara pasport gerek. Sana al pasport diyecekler de. Yani yönökey sade diliyle düşündürsek şol. Yani bunun gideme prosedurası var. Şu an geçip bilen oklar. Yine, Kompetenteler yeten o. Ona yine çok kasak kalan bilen ok da ilk başlarda o pasport meselesine soğuyacak oldu ünüse. Son o farkına varan olmalı da. Bu meselenin içine girsem o çıkıp bilecek değerli alayım deyip. Girmedi. Yani bunlar ne ettiler? Türkiye'nin İçeri İşler Ministri bilen ılağlaştılar. Yani göç idaresi var. İçeri İşler Ministrliğine bağlı yani ayratin bir kurama. Yani şunun üstüyle o edip boliyatı bir barkod peçat vurdular. Yani hiçbir derde yaran yok. Bu barkod ile Türkiye'den dine Türkmenistan'a gelip bolya ona da yollar yapıp yani sen şu Türkiye'nin içinde o tutma için edilen bir meseledir bu. Çözgüt yönekecek bir o yüzey bir çözgüt olmalı da. Şunun için bu pasport meselesini o çözüven bilmeyenler arassa olmalı da anır tarafın. Bir nemen sebebim olmalı çözmek için. Onun aydık bilen oklar. Ona ama o aydıp bilen oklar. Nerede vaysın o pasport Onun çözüp bilen. kompetenteler yok değil belli. Yo biz başından aytta pasport meselesine o ünüsünüzü vermek için birinci devlet var mı yok mu şunu seyretmeli deyip ayttık. Geçen yıl. Şu an pasport meselesi çözülmedi. O bu pasportun doğulup o yıl geçtikçe nemen ağırlaşandır. Dışarı yurttaki mihmançılığın ağırlaşmalı. Bu neme düşünmesen ne etme oluyor? O korona geldi de yok et görkezmeli. Pasport meselesi çıktı yok et görkezmeli. O Türkmenistan'ın 97 yıllık o tarihi var. Yok et görkez. O neme var? Yok et. Neme var olsa yok et. Şol nemen yöre diyorlar. Bunun ama adına o bilmedim siyaset tip o koyuyorlar mı? Bir zat diye koyuyorlar. Yani, Bu siyaset miyasat değil bu zat. Debilizm değil ya. Bu adı katı anık soğutsuz. Soğutsuzluk. Gahir yani devletin yoktuğunu tuğu de diyorlar. Devlet burada adamın pasportu olmuyor. Her garajdan hükümet. Diğerine o da 2 milyonla. Diğerine pasport bilmeden sen yokluğun. Taşlak gitmeli. Bir oturmalı hakkın yok bu tayda. Mikrofonu yapıp ne pasport meselesi kıyın değil. Ne o tayna mı demek? Kıyınan değil şu an gerekli zat değil yani ünüsün verilmeli yeri pasport değil. Böyle pasportun ne için verip bilmeyenlikleri ortada şu anda yani şuna verecek oldular ilk başlarda. İlk başlarda o pasport nemesine soğuyacak oldular halkın ünüsüne. Yani biz konuyla ben onu ne için aytken başta sözüm öyle. Biz şu yine milli halas ediş ilan edilen vakti Türkmenistan eğer devlet var olsa bizim
Inanın hemme adam, her bir vatandaş öz devletine hizmet etmek isler. Hemme adamın isleyen. Biz hem şol bar olsa devlet, onda şoňa hizmet edecek deyip devlet bar mı deyip soradyk. Pasportun üstünden soralandyr. Sebäbi devlet olsa devletin grajdanı, vatandaşı bolýar, onuň elinde pasport bolýar. Pasport berýär şol devlet. Yok olsa da şo zatlar bolup bilmeýär, berip bilmeýär. Yok olsa nirden bersin? Pasportuna. Ama yok. Devlet yok. Ýöne şonu eger islew bolsa şolarda birazcık şol uğurda düşünýän adam bolsa şo pasport meselesini göne 2 aýyň içinde çözüp bolýan. Aydın biz seyret bize hazır ruhsat versinler pasportu değil Türkmenistan'ın bütün meselelerini çözmekçi bir yılın içinde. Pasport ne mi? Yok, o taýda näme yok, bir devlet kuruluşu ýa-da näme devlet olmadyk ýerde hökümet bolup bilmeýär. Ýani devletiň ýok ýerinde devletiň hökümeti, devletiň ýene bir zady, Merkez Banky, hazina o zatlar hiç haýsy bolup bilmeýär. Ýine bu ýöneköy suwutnamalar ýenem şo näme ýine sahna barda, şol sahna var. Sahna pasport berip bilen ok. Şoň üçin hem ýok diýär. Döwletimiz sakna şu ya watan baglamaz bilen. Şoň öňüne çykyp demedi. Yani döwlet düşünjesi şol. Yani, yarım taatlyk näme 45 min Vatan havarları. Ama bütün devlet vatan havarlarından ibaret. Ne vardır? Yine kino görýäňiz vatandaşlar esasen hem seriallarda bir aktörün aýdaly bardy geldi bir iş çykan ýa-da indi şonu ya öldürýärler ya ýitirýärler bir zat bolýar şoň ýaly edip serialdan aýryp bilýärler täzesini goşýarlar ýene Türkmenistan hem soňky 30 ýyl şoň ýaly bir serial dowam edýär o taýda islendik adamyny gerekli adamyny öldürýärler ýok edýärler aýyrýarlar ýa-da sen şo rejissörün beren rolunu yerine getirmedik ýagdaýynda sen düşman bolýan. Vatan düşmanı ya da halk düşmanı diýerler. Aslında sen şo sahnaň düşmanı şo serialda sana berilen rol var. Şonu yerine getirýärmeli. Ýine oň suwutnamasam Türkmenistanda ýekece prezident, ýani tek bir sana prezident ýani ýekece ministr pensiýa çykyp şo taýda ýine atlyklary bilen oýnap ýaşap ýören ministr ýok. Ministr del bir häkim diýerlermi? Şoň ýalama ýokdur. Prezident hem bolmaýar. Şol sistema dowam etse, birinci prezident hem yine ölendir, gidendir. Bu prezident hem ölüp gitmelidir. Sebäbi tertip düzgün şol sahna. O ýerden togdurýarlar. İznem, daratýarlar, täzesi geller, olam ölüp gidäýmelidir. Sebäbi sahnaň şo ýazylan öňünden zaten şonu yerine getirmeli. Kim barsa bara isnota. Ine şu wagt ýollaryň ýapyklygynyň hem sebebi şol sahnany çalyşyp bilmeýän dogrular. Ine ildeşler ýollaryny hemçin ýapyk diýip sorasaňyz. O bir tätkil berýär şoňa. Ul tätkilen biz çalyşyp bilen oklar ýoksam Gurban ulynyň o ýerine geljek adama çelli. Yani ol Hram neme taýpasy var ya. Şu sahnanyň arkasyndaky taýpa o keskitledi. Ýöne şu wagt o indi giç boldy, geçirip bilen oklar. Geçirip bilen oklar şonuň üçin hem ýollaryň ýapyk tutulyp dowam etmegi gerekli. Şoň üçin o näçe çalt ýollar açylsa, ýene halka neme barlygyny görkezmeli de şu taýda. O ýollar açyp diňen men ýa sapara gitmeli bolsa bolmaz ha. Şonuň üçin o hemme değişli bolan üçin halkam ýene ýoş-ýoşdan değişini görkezmeli miken diýen bu meselede. Näçe çalt açylsa ýollar şonça da o neme bilýäs. O ýagdaýy düzeltip bilýäs. Yine de şu näme ýanky ideologiya meselesinde şu wagt Türkmenistandaky sistema eýem yeňildi. O yeňilen için ideologiya näli zat? Vatandaşlar ýani ideologiya ýa-da sizin dünýä garaýşyňyz eýem köp adam dünýä garaýşy üýtgedi, düşünjeleri eýem başga hile pikirlenişi var, türlü. Indi şu zatlar ýollar açylanda ýoluň Türkmenistanyň içine girecek. Yine o içine girenini renkkende sizin düşüncenizi görüp bilmeýärler. Sizin dünýä garaýşyňyz olar bilip bilmeýär renkkende. Ýok, halkyň entek özem görüp bilen ok düşünjesini üýtgenini. Oňa näme diýjek? Ýurdun içine baran soň belli boljak o zatlar hemmejesi. O garşy ort görünürüm demediler. Şolong pikir üýtgäpdir, ýonky del, başgaça pikir edýärler. O zatlar gaty näme zatdyr, ýani wajyp zatdyr.
geleceğimiz için. Yine şolun karşısında görüşüp bilmem emesem yok. Diktatura yani şol sistem aslında öz kurun kapanını özü düştü. Onu näme biri edeni oyna sonku 30 yılın içinde näme ettiler, bilimi yok ettiler. Yöne devlet düşüncesi bilen men näldin. Şahsiyet düşüncesi bilen devlet düşüncesi düýünden başka zatlardır. Meňzeýän hem deldir, ýanyndan geçenler. Bizim yine bir problemimiz var Sapara, biz şahsiyetten daşa çıkıp bilemiz o. Nawa. Görýän ben. Katı erwet zatlar ol şahsiyet hatta şol yine arkada gahrman deyip şol Niyaz we Aydylan wagty Niyaz'ın özüm sesini çıkaran ol. Sebäbi olam şol şahsiyetten çıkıp bilen. Indi şahsiyetten çıkıp bilmedi adam döwlet beýlede dursun. Bir maşgala eýe çıkıp bilmez. Bir maşgala eýe çıkıp bilmeýän şahsiyetten çıkıp bilmedi adam. Diňe şoň içindäki düşünjeler diňe özüne değişli zatlar, o garnym doýdy, ýattym, turdum, başga hiç zat. Ya da pulu veren o atı pulun nämediğini bilmän şoň o pul bolsa hemme zadyny satyp bilýär pul için. O zatlar döwlet düşünjesi däl. Birinciden döwlet düşünjesinde pul diýen bir zat ýok. Büyünden ýok. O taýda. Şoň ýaly nämeler var ya da bir-birimize Sapara köprak ýazýarlar kommentariýada ene sen owurladyň, sen nämetdiň, sen nämetdiň. Saparaga aýtýan onu. Yine şahsiyet. Şondan çıkıp bileniz o var. Gatervet zatdır o. Kim bolsa olaysın, bir adam iş eden olsa, iş etdiyen olsa, iş eden olsa, ol sen kan düşmanın olanda da özüne sen düşman ol. Yani edgen işine bir işi bilen ılalaşıp ya da düşünüşüp ya da karşı çıkıp bolýandyr. Yani edgen işine özüne bilen düşmançylygyň nämesi ýok. Sebäbi ağzını hemmen ağzında halk, hemmen ağzında halk diýeniz. Halk diýen olsanız onda şahsiyetten çıkman nädir? Ol sözü ulanyp bilýäňiz. Yo men halk diýär ha. Halk O diýär, men halk halk diýär. Bir adam nädip halk bolup bilýär. Oň ýaly düşünjede ýani şol dünýä garaýyş bilen men halk diýen olsaň diýmek, biz ine hemmemiz hem halk diýip bilýär. Ýani sen şonu aýtýanyň dilinde diýjek bolsaň, kemine de halk, Saparaga da halk, hemmesi hem halk oň ýaly diýjek. Yani halk ne bir adamdan ibaratdır ne de şu an tutuş 5 milyon cemiyet. Yok şu an o 5 milyon cemiyet hem halk däldi. Onun geçmişi yok mu? Ata babalarım goşacak değil mi? Bundan sonra da olacaklar goşacak değil mi sen? Yok ol näme edik gördük vatandaşlaryna 30 ýyldan beri halk watan Türkmenbaşy diýip ýaşap geldik, bir peýdasa bolmady, hatda sözlere de düşünmedik nämedigini. Ýöne gaýtalatdylar, belki 100 000 sapar gaýtalanandyr şol Türkmenistanyň içinde şol sözler. Ýöne hiç kimin güni gowulaşmady da. Sözler gowudur, o nämesi bardyr arkasında, ýöne arkasynda nämesi bardyr diýende bir sizin üçin gowy tarapy bardyr. Ýöne şonu arkasında şoň sözleriň arkasında bir näme ýok. Diýeriljek ya da fundament ýok şol sözleriň arkasında. Oň bilen bir ýere baryp bolmaýar şol diňe sözler bilen, sözler aýdyp. Peýdasy boljak bolsa şu güneşe bolardy. Altın asırda bolmaly o sözler ne şu sözüň emmetinde. Altın asır ya da aslında yine bir zat var, hakikat var, bir hem yalan var. Eğer yine bir adama oğru diýmek erwet zat, doğru mu? Yine bir adama oğru sen diýsen erwet zat. Indi şonu aýtman, aýdalay bu gowy adam, bu gahrman diýsen gowy zat. Bir adama gahrman diýsen begenýä, oğru diýsen gahar gelýär. Aslında gahar geler ýaly ya da begener ýaly bir zat ýok. Niýazow oğurluk edýärmi? Oğurluk edýän bolsa onu oğurluk edýär. Eden üçin sen ona oğru diýip bilýän hakyň var. Onuň üçin gahar geler zat däl, ol hakykatdyr. Aslında gahrman diýsen gahrman däl adama. Onda şoň gahar gelmeli. Sebäbi yalan aýtýan sen onu. Neme de nefsine gowy gelýän bolmaly. Bizim başta yine hakykaty aýdyp bilmeýädik, sebäbi hakykat acıdır, hemişe acıdır. Tembolen bizim üçin sahnada ýaşanymyz üçin hakykaty bizim üçin gat acı bir zatdır. Ýöne acısı nämesi del hakykat var, bir hem yalan var. Sen haýsyny saýlaýan, süýji diýip yalan saýlajakmy ya da acı bolsa da hakykaty näme etjekmi? Onuň üçin ýine çagalyk döwrüňizde erkekler zatlar okan bolsaňyz ýanky ýalňyşmasam towşan bolýan buzdan jaý salyp näme bir erkek var şoň ýalyrak. Ýani gatyken erkeklerde
kiçik erteklerde hakikat bilen, yani acı hakikat bilen süýji ýalany görkezýärdi. Yani şu çagalı 7-5 yaşında wagt diýen öğrenip başlayan o zatlar ýöne entegen biz köp adam ine şol hakyky yani hakykatly saýlaman süýji nämeni saýlaýar, ýalany saýlaýar. Şuýda o ýuwaş gutaraly ikinji saata doğru gelýär. Bolýa sag bolun, birleşler saglyklly görşelýär. Hawa, sağ olun Sapar ağa size. Köprek soradyk, azmy soradyk bilip bilemek ýöne. Ya sorağa verin, men neme başardığımdan cevap verin, bilmeyen adam burada bilemok diyorum, aydık bilen ben. Hawa, Sapar ağa. Ama Sağ olun. Benim gatı uzun bolýar ýöşünden burada dikmeli. Hawa. Näme köp bolansoň. bolýa Sağ sag olun. Sağ olun vatandaş. görşelýär. Ha, bolýa. Vatanda